Türkmenistanyň regionlaryny zähmet migrantlarynyň, maşgalalaryň daşary ýurtlara çykan agzalarynyň iberýän walýuta serişdeleriniň hasabyna güzeran aýlamaga çylyşýan hojalyklaryň barha köpelýändigi, bu ýagdaýyň häkimiýetleriň, dollaryň gara bazaryndaky aktiwliklerini güýçlendirmegine alyp gelýändigi habar berilýär. 7 fevralda gelen maglumata göre Mar şäheriniň Kemine köçesiniň uğruna yerleşýän gök bazarynın daşyny bikanun walýuta söwdasyny edýän raýatlaryň bir näçesi şu ýerden sagat 10 tussag edildi. Adatlyň habarçysy walýuta satmagy we almagy piş edilen dollarçylar bilen bir katarda zähmet migrantlarynyň oglunyň iberýän dollaryny manada çalışmaga gelen raýatyň hem welaýet jenaýat agtarış bölüminiň işgärleri tarapyndan alınıp gedilendigini, ol adamlaryň bir sagat çemesi wagtsoň ýyllaryna dolanyp gelendigini, ellerindäki pullarynyň konfiskasiýa edilendigini habar berdi. Migrant oglunyň iberýän puluny manada öwürmäge çalışanyna tutulan raýatyň sözlerine görä, maşgalalaryň manatda alýan aýly bolman soň ol ulanylan gaz, elektrik, tow we suw, zaý töleglerini tölemek, azyk satyn almak üçin dollar gara bazarda böldürmeli bolýar. Sebäbi walýutany döwlet kursyna bankda manada öwürseň ol kümmetini ýitirýär we hiç sada ýetmeýär. Adatlyň habarçysy dollar söwdasynda tutulan adamlaryň soňky gallary bilen hem gyzyklandy. Olaryň gurrun vermeklerine görä elindäki puluny aldyrmak diňe meseleniň ýarsy. Mundan başga dollar söwdasyny edýän raýatyň işiniň döwlet salgyt gullugyna geçiriljekdigini aýdýarlar. Mundan öňem şeýle ýagdaýa düşdüm. Döwlet salgyt gullugy 150 manatdan 2 san jerime ýazdy. 300 manat tölemeli boldum. Ondan öňki ýalan jerimelerini tölemäge pulumyň ýokdugyny aýtdym. Olar işimi karyete geçiripdirler. 7 gün tutsaqlykda oturdum diýip 50 ýaşlaryna raýat aýtdy. Daşary ýurtdaky garyndaşlaryndan dollar alýan raýatlar öz pullaryny gizlenip böldürmeli bolýar. Olar pullaryny aldyrmakdan gorkup, anamdar adam tanyş gözläp köp wagt ýitirýär diýip habar saýtdy. Emma manatda alýan aýlyklar bolman soň dollary gara bazarda gyssanmas böldürmeli bolýan adamlar hem bolýar. Adatlyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan raýatyň tasdiklamagyna görä, işsizlikden horlanýan we bir ýa 2 agzasyny daşary ýurdy berip, şolaryň ýollan pullar esasynda güzeran aýlayan maşgalalaryň her 2-3 aýdan alýan ujuýsuz dollaryny polisiýa işgärlerini aldyrmagy olar üçin ullukan betbagçylyk bolup durýar.